Russiya 2019-njy ýylyň dowamında Türkmenistandan $300 milyon tebii gaz import etdi. Bu barada Reuters habar agentligi Russiýanyň Aşgabatdaky ilçisi Aleksandr Blokhin'e talgalanyp habar berýär. Munuň bilen Russiýanyň we Türkmenistanyň arasynda geçen ýyl gol çekilen soňky gaz ýalasygynyň bahasy baradaky maglumatlar ilkinji we köpçüligi äsgär edilýär. 2019-njy ýylyň iýulynda Türkmenistan bilen Russiýa 5 ýyllyk möhletde täze gaz şertnamasyna gol çekdi. Oňa laýyklykda Russiýa her ýyl Türkmenistandan 5,5 milyard kubmetr gaz satyn alýar. Ýöne şu wagt içinde onuň bahasy boýunça sanlar jemgyçiligi ma'lum edilmän gelýärdi. Gol çekilen bu şertnamany Türkmenistanyň döwlet medeniýeti asla agzaman gelýär. 2019-njy ýylyň apreli bilen iýun aýlary aralygynda hem Russiýa gysga möhletli şertnama esasynda 1,1 milyard kubmetr töwereklerinde türkmen gazyny satyn alypdy. Sol bir wagtda Rus diplomaty geçen ýyl anyk näçe mukdarda türkmen gazynyň Russiýa aktarlandygy barada maglumat bermedi. Türkmenistanyň energiýa tiýasatyny ýakyndan ýerleýän Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Brüs Panyer, egerde geçen ýyl türkmen gazy Russiýa ýalaşyklarda gözüňde tutulan doly möçberde eksport edilen bolsa, munyň Moskwanyň türkmen gazyny has arzan bahadan satyn almagy ýalaşyn bolmagynyň mümkindigine görkezýändigini aýtdy. Because Russia is aware that Turkmenistan only exports gas to China and that part of the gas goes toward paying off Chinese loans. Panyer Russiýanyň Türkmenistanyň gazyny diňe Hytaýa eksport edýändigini, üstesine de munyň töleginiň belli bir böleginiň Ozal Pekiniň sermaýe höküminde ýatyran terişlerini yapmaga gönükdirilýändigini bilýändigini, şol sebäple de özüne amatly şertlere ýalaşmak mümkinçiligine eýe bolandygyny nyktady. Bellesek Russiýanyň Türkmenistandaky ilçisi geçen ýyl iki ýurduň arasyndaky sowda dolanşygynyň $696 milyon, $300 milyonlyk gaz sowdasyny hem goşanynda $1 milyard golaýlandygyny aýtdy. Panyer Rus resmiýetleriniň Türkmenistanyň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýän döwri bu görnüşli çykyşlary etmek bilen Kremliň Aşgabady öz saýasyna dolamak işaretlerini berýändigini aýtdy. And let them know you don't have many friends and you don't have many partners and you should really consider being a lot nicer to Russia. Meniň pikirimçe Kreml bu çykyşlary bilen resmi Aşgabady we prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa "Saňa bizden başga kömek etjek ýok. Şonuň üçin Russiýa babatyndaky siýasatyny has ıgrarly alyp bar" görnüşinde işaret berýär diýip Panyer sözüne goşdy. Mundunyň anonimlik şertinde azatlyk bilen gurulaşan ýerli synçy häzir Kremliň Aşgabady gaýtadan öz arbitasyna getirmek üçin diňe gaz sowdasyny Berdimuhammedow we onuň atasyny götergilemek usulyny däl, eýsem gorkuzmak, türkmen ýolbaşçylaryny Twitter'däki terrorçylyk hupyny göz yummakda aýplamak usullaryny hem ulanýandygyny öňe süripdi. Lewapda döwlet ýeralma hasylyny ýetişdiren kärenneçileriň önümini her kilogramyna 50 tengeden satyn alýar. Bergil çykan adamlar gaýdyp daýhançylyk bilen meşgullanmalyk kararyna geldiler diýip Azatlygyň ýerli habarçysy 11-nji ýylyna habar berdi. Bu maglumat Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Garlarowynyň başlanmagy münasibetli sebetlere sapar edip Lewapda buğday we ýeralma hasyllaryny ýetişdiren kärenneçiler bilen ýylgyryp surata düşýän wagtyna gabat geldi. Adynyň aýdylmalygyny soran kärenneçileriň bir näçesi radio bilen söhbetdeşlikde hökümetiň daýhanyň satyn alynýan önümleriň bahasyny ýokarlandyrmak barada beren wagdalarynyň boş çykanlygyny aýtdy. Masal üçin kärenneçiler ýeralma tohumyny öz hasaplaryna kilogramyna tas 15 manatdan satyn alyp her hektar meýdana 3 tonna tohum, 3 tonna fosfor, 1 tonna azot karbamid dökünlerini harçlap, uly ýan çekdiler we inni gaýdyp daýhançylyk etmelik kararyna geldiler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran kärenneçi Azatlyk aýtdy. Şeýledir bazarda 1 kilogram ýeralmanyň bahasynyň 6-9 manat bahalanýanlygyny sözüne goşdy. Ýerden baýajak bolup garyp düşdüm. Häzir türkmen ykdysadyýatynyň durnuksuz ýagdaýyna önüm öndürmek üçin maýy ýatyran telekeçileriň köpüsi uly ýan çekýär diýip anonimlik şertine gurlaşan telekeçi Azatlyk aýtdy. Türkmenistan prezidenti sözde göýe önümleriň daşardan import edilmegine, altın pulun yerli şertlerde öňürüp boljak önümleri daşardan satyn almagy harçlanmagyna ençe meýil bäri garşykýar. Täze teklipler öňe sürýär we şol wagtda ady howpsuzlygynyň öpçün edilenligini inandyrmaga çalışýar.
Emma muňa garamazdan Berdimuhammedow ýanwardan bäri her hepde geçirýän iş maslahatlaryny we mejlislerini ýeralma bolçulugyny döretmegi tasdan esas talap egurdy. Geçen ýylyň aýagyna Hytaýdan uzalan koronavirus pandemiýasy bilen baglykda çäklendirilen serhetaşa gatnawlar bolsa, Iranyň we beýleki ýurtlardan getirilýän azy önümleriniň azalmagyna getirip, türkmen bazarlaryna ilatyň esasy ýapyşalgalarynyň birine aýlanan ýeralmanyň wakatynyň öňki ýyllarda görülmedik derejede ýokarlanmagyna sebäp boldy. Yerli synçylar ýurtda dören azyk kıtçylygyny Türkmenistanyna garaşsyzlyk ýyllaryna başlanan yer suw korrupsiýasy, döwletiň daýkanlary hiç bir erkigtiýar bermezligi bilen düşünýärler. Ählumumy korrupsiýa Berdimuhammedow döwrüne has çuňlaşdy we ýurt 3 ýyl bäri tas açlyk ýagdaýynda ýaşaýar diýip anonimlik şertinde gurlaşan hünärmen sözüniň üstüne ýetirdi. Häzir 100 hektarlap yer alýan adamlar yerli millarlaryň dogan garnaşlary. Olar almadyk kafirlerini arlym diýip görkezip, döwletden ugurulan pullaryny kanunlaşdyrýarlar. Aslynda lewapda her hektary 200 sentner yer alma hasylyny berýän yer ýok. Hova asy köp bolanyny 50 sentner hasyl alsaň zor bolýar. Lewapda yer alma ekilen yerleriň ekininiň tas ýarty asydan gurady. Tadahanyň diýen 200 sentner hasylyny ortýetdi. Salkyn howaly ýurtlarda alyp bolýar diýip lewaply hünärmen ýagdaýy düşünürdi. Lewap vilayatynyň Darganat etrafynda Tomska dynjal şlagerler üçin pul tölen mektep okuwçylary ekin meýdanlarynda işlemäge, yer alma ýygnamaga mejbur edilýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Lewapdan habar berýär. Darganatanyň Tas ähli mektebiniň 3-9-njy synp aralygyndaky okuwçylary Tomska lager üçin mektebe baranda garaşylmadyk ýagdaý bilen ýüzbe-ýüz boldular. Mektep ýolbaşçylary şol sanda 25-nji mektebiň bilim işgärleri olary dynjal şlageri hökmünde ekin meýdanlarynda gowaçy otoglaryna, ýagny ösümlikleriň düýbüni ýumşadyp, olary haşal otlardan arasalamak we yer alma, kartoşka ýygnamak işlerine gatnaşdyrýarlar diýip, gidlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 11-nji iýunda gürrüň berdi. Bellep geçsek, Türkmenistanyň orta mekteplerinde adatça iýun-awgust aýlarynda okuwçylaryň Tomska dynjal şlagerleri gurnalýar. Munyň çäginde okuwçylar bilen goşmaça sapaklar geçirilip, olaryň sirklere, teatrlara, haýwanat baglaryna we şoňa meňdeş yerlere gezelençleri gurnalýar. Adatlyň habarçysy bilen söhbetdeş olan Darganataly enatalaryň we okuwçylaryň sözüne görä, bu Tomska dynjal şlagerler üçin olaryň her biri mektep ýolbaşçylaryna 300 manat tawşyrypdyr. Ýöne bu pul serişdesi mektebi awatlamak işlerine sarp edilipdir. Biz bu pulu çağlarymyzyň 20 günläp mektepde wagtlaryny peýdaly geçirmege, dynç almaklary we günde 2 gedek naharlanmaklary üçin berdik. Ýöne mektep ýolbaşçylary we muallimler bu pulu guruluşy karytlaryny satyn almaga sarp edendiklerini aýtdylar diýip enatalaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrüň berdi. Mektep ýolbaşçylary indi ençeme günmäri mejburi owa hojalyk işleriniň çäginde işledilýän okuwçylary öýlenlik nahary we suw bilen üpçün etmeýärler. Okuwçylary ýerden saat 8:30-da ýygnaýarlar we öýlen saat 15:00-da goýberýärler. Çağlar enatalaryna aç ýagdaýda işledilýändiginden şikaýet edýärler. Olar öýlerinden 1 litr suw we käbir azyk önümlerini alyp gidýärler. Ýöne howanyň temperaturasy 40 gradusdan geçýän şu günlerde bu suwlar gyzyp içeri ýaly bolmaýar. Rehmi gelen käreneçiler öýlerinden arasy suw getirip çağlara berýärler diýip habarçy belledi. Onun sözüne göre enatalaryň aglabasy ertirki gün çağlaryna pes baha goýulmagyndan we kemsitmelere sezewar edilmeginden alad edip, bu ýagdaýa sesini çykarmaýarlar. Mektep ýolbaşçylary enatalara okuwçylaryň 1-nji iýule çenli ýagny yer alma hasylyny ýygnamak işleri dolu tamamlanýança işlediljekdigini aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň baýdylan ýagdaýlar barada Darganata etraf we Lewap vilayat häkimliklerinden şeýlede gürrüň edilýän mekteplerden kommentari almak synanşyklary netije bermedi. Bu maglumat Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň çağlaryň Tomska dynjal mögsümini ýokary derejede guramalaşdyrmak barada beren tawşyrygynyň we Lewap vilayatyndaky yer alma meýdanlaryna baryp görmeginiň ideýanyna gabat geldi. Şol Türkmen prezidenti ýurtda öndürilen paýta planyny we yer almanyň ösürilip ýetişdirilen meýdanlaryny artdyrmak barada hem görkezme berdi. Türkmenistanyň kanunçylygynda mejburi zähmet we çağa zähmeti gadagan edilýär. Muňa garamazdan
Azdan Türkmenistan halkara guramalar tarapyndan paýta hasylyny ýygnamak üçin mejburi zähmeti ulanmakda we okuwçylara okuw bilen meşgullanmak mümkinçiliginiň berilmezliginde indi ençeme ýyl bäri tanqid edilýär.